Selamun aleyküm, men meňiňiz gowmýadyň janyňyz sagmy, sag salamat ýörmüsiňiz. Opşym şeýle bir gowy habar aýtjak. Ýakyn günde siziň üçin şu watan dönükleriň içinde 3 tanagy Şatlyk Şeýhiýewiň duzogyna düşdi. Ýöne men aýtmasam durup bilmedim. Tüweleme men şu soňky çykyşymdan öňkü çykyşymy hemmekim dinlediler. Minnettar hemmekime, her bir Türkmenle, Daşawutda ýaşaýan Türkmenleriň diýmek arnamysy bar eken. Zaň şu Türkmenler hakykatdan öz watanyny, halkyny gowy ekenler. Şoň üçin men şu Daşawutda Türkmenleriň her birine berk jan saglyk arzuw edýän. Şu soňky çykyşlarym käbir adamlaryň ýüregine gaty batdy diýenler, eder şoňky diýjek bolýanlarym şu Angliýaň ene doňuzy näme diýär? Barın Türkiýe, Istanbul'a elçixana var, ýene näme barın diýär. Endi men diýjek bolýanlarym şu her bir adamyň beýnisine barar ýalyk, her bir adam men aýdan sözümi dinler ýalyk aýtjak bolýan. Eger akmak bolmasaňyz, ol adam şu madniyede ýaşaýar, Angliýada ýaşaýar. Şeýle dämi? Elbetde şeýle. Onda Angliýada ýaşaýan bolsa, näme üçin ol adam Angliýanyň elçixanasyna baranok? Şoňalyk gaýratly, özüni görükli ýalyk alyp barýan adam bolsa, näme üçin şoňalyk hereket edip siziň öňüňize düşenok? Şo soraglary özüňiz oturuň, görüň, pikirlendiň o däl. Любой Daşawutdaky hayvan çykyş edýän adamlara diýen. Fransadaky, eýleki beýleki ýene nämedeki langarlara diýen. Näme üçin şolar elçixanaň öňüne bar çykyş edip bilenoklar. Значит, olar näme? Ana dogry jogap. Elbetde şol. Pampers giydiler. Şeydibem, sıçtılar. Sıçıbam, Şatlyk Şeýhiýewiň aýdan gepinden gorkup, indem näme etjegini bilenoklar. Bolýan, janyňyz sag bolsun, görjeňiz gowy bolsun. Bir maslahatym, düşmanlar size degişli. Şatlyk bilen oýnatma. Ana birem koyan videolarını udalit etti. Kimdigini görün, bilersiniz. Давайте пока. Sağ olun.